Bismillahirrahmanirrahim. Amerika ýurdunda tamam adamlar kafir-ha. Bir nefer bir endik adam musulman. Bir hanawada bar tamamen musigy bilen, aýdym-saz bilen sesleri owadan Çehreten owadan, şol hünär özünde bolan bir hanawada märuf Amerikada. Hanawadaýa Jekson. Aýdym-saz bilen beter märuf hanawada. Maýkel Jekson. Ýakasy belli dünýä tanyýar Maýkel Jekson diýen adamy. Hem bagadar ha Filmleri zatlary ýaýraglydyr hemme ýerde hemmäňiz tanaýandyrsyňyz. Muň doganlary atasy hemmejigi dünýede ýakasy belli hunerment hunerpişe adamlar. Şoň dogany Maýkel Jeksonyň dogany kim Jerman Jekson. Bir hanawada Jackson Five diýen Amerikada belli ata, ene, ogul, gyz hemmejigi tamaman aýdym-saz bilen ýakasy belli maruf. Şol Jerman Jackson diýen adam şu Michael Jacksonyň bileje dogany musulman bolýar we musulman bolanlygynyň illetyny aýdypdyr özi. Bahreýn ýurduna geldik diýipdir. Oňam oglanjyklar oýnap otyrdy bir köçede, hyýabanda. Meni tanydylar-da, salam berdiler. Oňam menden soradylar, Eý, Jerman, sen haýsy dinde diýdiler. Diniň näme diýdiler. Oňa men aýtdym, Mesihi diýdim. Men Mesih diýdim. Oňa olardan öwürläp soradym, Jan oglanlar, siziň diniňiz näme? Onda olar biz musulman diýdiler. Biz yslamyň yzyna düşýäs diýdiler. Häzir owadan suratynda adyny eşitmäpdim yslamyň, musulmançylygyň. Bu näjere din bolýa diýdim. Oglan hakyl bilen bir az maňa aýtdyla, bir alamaty sual bolup zihnimde galdy. Yslam, musulman, bu nä tüýsli din bolýa diýip, öz ýurduma geldim, edafa eglenmäni bir musulman bilen irtibat açdym diýýär. Bir az Yslam we din nirden gelipdir, aňyrsy kim? Tahkykat ýygnap, durubilmedim, gane bolubilmedim diýýär. Geldim Arabistan ýurduna, birnäçe däne alym musulmanlar bilen oturşyk edip, olar maňa Kurany Kerimi kökezdiler diýýär. Sen şuň üstünde-de bir mert tahkyk et diýip diýýär. Emma Kurany sefe be sefe okuýan, manalaryny düşünip, Barýan kän geçmedi, dilime hut-bu-hut Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammed Resulullah diýip kelime-i şehadet geldi diýýär agzyma. Ohm öz adym Jerman Jeksondan üýtgetdim, öz adymy däni Muhammed Abdul Aziz etdim. Pygamber janyň musulmanlaryň başlygynyň ady bilen atdaş etdim özümi. Muhammed Abdul Aziz etdim öz adym diýýär. Emma hanabadam eşitdi. Muňa gulak. Doganlam, atam, zenan oglan uşak. Her haýsy asyljak boldular. Ýurdum tamam amerikan adamlary. Bagadar-ha namalar gelerdi, bagadar huzurylar, ihzarylar bolardy. Emma ýüregim giň tutdum. Heý, bir hakyl bilen jogaplaryny bermäne durdum diýýär. Kän şonda meň gulagyma kully. Eý baba hemme kişi ýolda. Baba hemmämiz şeýle ki sen näme diýip şuny kabul etmeýäň diýip maňa gulagyma kulýan zat şody diýýär. Hemme kişi şeýle, a hemme Amerikada hemme kişi şeýle-de. A hemme kişi şeýle şarap içýär, hemme kişi zenanalar bilen gatyşyp gezýär. A hemme kişi şeýtýär, sen näme bir birje özüň şeýdipýäň diýdiler. Emma Kurana Öňçäk musallat bolansoň, şu aýaň üstünden düşündim ki men hemme kişiň yzyna düşmeli däl, hak nirde bolsa şoň yzyna düşmeli diýip, şoňa paýbent bolup hakyň yzyna düşdüm we Hudaýa köp şükür, şu mahal elhamdulillah imanyň içinde diýipdir. Şol Jerman Jeksonyň bir aýdýan gürrüňi bar musulman doganlar. Şularda ady tutulansoň, şoň bir musulmanlara tabşyrgysy, has-da jawan oglanlara bir tabşyrgysyny Aýdyp geçäýiň. Ol aýdypdyr. Men jawanlara we musulmanlara tabşyrgym şi, Amerikada bir topar ýörite şereketler bar, muasseseler bar, şu yslamyň ýykjak bolup, şuny bir hunhar, şuny bir adamkuş, terrorist kökezjek bolup ýören muasseseler bardyr. Şoň iňki olakony Hollywood diýen paýtagty sanat sinemaýy Amerika ejerýän, bejerýän filmleri bilen etýän harçlary bolan şu musulmanlar bir adamkuş, terrorist kökezjek bolup, şu amerikaýylara musulmanlar şeýle tanytdy durlar, tä bir moga musulman bolamysynlar diýip, amma senem musulman şoňa aldanama diýip tabşyrýar. Film sazy Hollywood içindäki bejerýän filmleri bilen tamam musulmany we yslamy zerbe urmak niýet bilen hereketler bardyr. Mene now musulman seni ata baba kaka musulmany şony tabşyrýan diýipdir. Jerman Jackson ýani Muhammed Abdulaziz. Şu aýdýan gürrüňim Rihletun imaniýe ma'a rijalin we nisain aslamu bir ýöritelik kitap bar. Musulman bolan zenany merdan kafirleň içinde ýakasy belli adamlar şoň içinde birisi şu Jerman برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.